Türkmenistanyň döwlet ýadary kärhanalarynda işleýän raýatlaryň arasynda internete girmek üçin VPN-den peýdalanýanlary gözläp tapmak boýunça işler geçirilýär. Kanun goraýjylar tarapyndan Balkan vilayetinde geçirilen bu çäreler barada Azatlygyň habarçysy 29-njy oktýabrda maglumat berdi. Balkanyň kanun goraýjylarynyň baran idaralarynyň arasynda hususan da saglygy saklaýyş, energetika we jemaat hojalygy agdalýar. İşgärlerden, lukmanlardan, elektrik üpsünçülügi ve gaz üpsünçülük kärhanalarynyň seýlede ýene bir näçe beýleki büdjet idaralarynda işleýänlerden VPN ulanyp ulanmaýandygy soruldy. Olara daşary ýurt saýtlaryna girmezlik hakynda düşündürs berilip, dilhatlary alındy. Dip ýagdaýdan gönüden habarly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Şeýle çäreler hepdäniň başynda Balkanawa şäherinde we bir näçe etrapda bir wagtda geçirilipdir. Ir bilen işe geldik. Ähliňiz ýygnak zalyny baryň diýdiler. Ol ýerde öýlerini MHM-niň kiber howpsuzlyk goýunça 7-nji bölüminiň ofisierleri diýip tanadan raýy deşikli ýaş ýigitler otyrdy. Bizim ýolbaşymyz gelip çykyş etmek üçin şol kiber howpsuzlyk ofisierini söz berdi. Di Balkanly büdjet işgäri gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir näçe büdjet işgäriniň sözlerine görä, ýygnak geçiren Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň çykyşlarynda muallimlaryň, lukmanlaryň, medeniýet işgärleriniň we beýlekleriň mobil telefonlary barlananda olaryň ýurt barada negativ maglumat berýän saýtlara we kanallara köp ýykyn etmeginiň anyklananlygy ma'lum edilipdir. Kanun goraýjylar hususan da Azatlyk radiosyna we Türkmen News neşrine agzapdyr. Şeýle-de olar VPN ulanmagyny gadagandygyny duýdurupdyr. Türkmenistanda film görmek üçin Belet film programmasynyň we Horizon TV ýaly çeşmeleri ulanmagyň ýeterlikdigini belläp, internetde Türkmenistanyň garşy diýilip häsiyetlendirilen habarlaryň çap edilýänligini aýdypdyr. Global internet torunda Türkmenistana garşy maglumatlar ýaýradylýar. Goloýda prezidentiň Lewap welaýatyna eden saparynyň wagtynda göwreli geliniň ýolda ardan çykandygy hakda habar dünýäniň we goňşy doganlyk döwletleriň tas ähli TikTok, Instagram we telekanallarynda berildi. Beýle maglumatlary görmezlik gerek. Bu prezidentiň ýalňysy däl. Musulman halky beýle ýagdaýda adamyň ardan çykmagy diňe Allahdan diýip bilmeli. Beýle zatlardan bir adamy prezidenti günälemek dogry däl. Olar ýurdumyzyň ýolbaşçysyny dünýä matkara etdi. Dip çeşmelerin biri çykyş eden ofiseriň sözüni sitirledi. Ýatlasak Türkmen prezidenti 15-nji oktýabrda Türkmenawa şäherindäki Saparmurat Niýazow adyndaky himiýa zawodunda mineral dökünleri öndürýän toplumyň düwüni tutmakda barasyna gatnaşdy. Şonda döwlet mediasynyň habar berişi ýaly resmiler medeniýet işgärleri bilen bir hatarda ululy kiçili müňlerçe adamyň gatnaşmagyndaky bu dawara sebäpli ýollar petiklendi. Sevitin polisiýa we saglyk edaralaryndäki ygtybarly çeşmeleriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä bu ýagdaý göwreli aýalyň hastahana baryp ýetişmän ýolda aradan çykmagyna sebäp bolupdyr. Büdjet işgärleri bilen şu hepde geçirilen ýygnaklarda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri VPN-i doly petiklemäge hakynyň ýokdugyny aýdyp, Türkmenistanyň dünýäwi demokratik ýurt hökmünde öz üstüne alan borçlaryna ıgrarly bolýanlygyny belläpdir. Dünýäde iň gymmat we haýal internetli ýurtlaryň biri bolan Türkmenistanda internet gödökçülük astynda saklanýar we petiklenýär, hususan da habar saýtlaryna we meşhur sosial media platformalaryna VPN-siz girip bolmaýar. Büdjet işgärleri şeýle barlyklaryň köp wagt bäri geçirilmänligini aýtdylar. MHM beýle çäreler köpden bäri geçirmänli. İnternet ulanjylary barlamak goýunça häzirki işler hökümetiň bir zatlardan ýynjylykly bolýanlygyny aşarat edýär. Dip Balkanly çeşme aýtdy. Büdjet işgärlerinden petiklenen saýtlara girmezligi talep etmek, şahsy telefonlaryny barlamak, olardan dil hatyny almak we gurhandan kasam etdirmek ýaly çäreler soňky bir näçe ýylda wagtal geçirilipdi. Ahal vilayatynyň çöl meýdanlaryna ekinli ýa boş ekrançylyk ýerlerine öz ýyjak aglaryny aglap gelýän jandarlar, ýagny tilki, sagal ýaly haýwanlar owalara, adamlaryň hemişelik ýaşap oturan ýerlerine köpçülikleýin gelmäge başlatdy diýip Azatlygyň habarçysy we çeşmeler habar berýär. Tynçylar bu ýagdaýyň bir tarapdan açlyk, ikinji tarapdan adamlarda ag tüpeňleriniň, ok därleriň bolmalygy bilen bagly bolmagynyň mümkinligini öňe sürýärler. Öňler tilki diňe çöl meýdan ýerlerinde gawat gelerdi.
ekrançylyk meýdanlarynda görünýän sagallar bolsa adamlardan gaçardy. Bu jandarlar adamlaryň köplük bolup ýaşaýan ýerlerinde owalarda birden ýa ikiden gaty teýrek ýagdaýda olam diňe kys paslynda gabat gelerdi. Dip bir owanyň ýaşaýjysy aýtdy. Onuň sözlerine görä, inni tilki, sagal ýaly jandarlar has köpelligi batyrlaryny. Häzir bu jandarlar owa ýerlerine köpçülikleýin gelip özlerinden kiçi olan hojalyk haýwanlaryny iýmäge başladylar. Ýagny towuk, hindi guşy ýaly ganatly öý haýwanlaryny, käte özlerinden gowreleri kiçirek bolan itleri hem iýerler. Dip bir ýagdaý ýene bir çeşme tasdik etdi. Adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan adamlar sagallara ulitleriň, ağlawaýlaryň hem degmeýänligini aýtdylar. Görnüşinden bu ýagdaý sagal tilkileri has arkaýynlaşdyrýar. Olar soňky döwürde kiçirek goýun guly bolsa-da, geçi bolsa-da çekinmän agdurmagy başlatdy diýip bir ýaşuly öz şaýat bolan zadyny aýtdy. Onuň öz şahsy pikirine görä sagal, tilki ýaly gorkak haýwanlaryň owa şäherlere köpçülikleýin gelip başlamagy esasan açlyk meselesi bilen bagly bolup görünýär. Bularyň ýaşaýy ýerlerine gelmeklerine adamlaryň özü günäkär. Bazarlardaky et, ýag bahalary gymmatlap başlaly bäri, çöl meýdan ýerlerinde ýylan, alaka, pystyl, towsun, sülgün ýaly jandarlary dermanlyk eti bar diýip köpçülikleýin tutup başladylar. Öňler adamlar çöl haýwanlaryny beýle köpçülikleýin ýagdaýda awlamazdylar. Dip ýaşyl söhbetdeşimiz ýurtda dowam edýän azyk köpçüligi meseleleriniň çölläki haýwanlary hem horlaýanyny, sebäbi bu ýagdaýda tebigatdaky sağlaşygyň bozulýanlygyny öňe sürdi. Adatlygyň habarçysy awgust aýynyň araýatlaryň aw tüpeňlerine garşy alınıp barylýan, ýöne resmi taýdan eglan edilmedik we düşündirilmedik göreşiň mallarlary, daýhanlary wagşy haýwanlaryň öňüne goragsız goýup hojalyklaryň ýylla uly ziýan çekmegine sebäp bolýanlygyny habar beripdi. Aýdylmagyna görä, aw tüpeňleriniň ýygnalyp alınmagy we ýerine berilmezligi inni 10 ýyl çemesi wagt ýary dowam edýär. Bu döwürde ekini, mallary hüjüm edýän ýyrtyjy haýwanlar has arkaýynlaşdy we inni öňküleri ýaly adam görseler gorkup, ürküp hem durmaýarlar diýip daýhanlar, çopanlar aýdýar. Şol wagtda Türkmenistanly tebigaty goraýjy Andrey Zatoko Türkmenistanyň gün wataryna agçylaryň keýikleri we togşanlary doly gyryp gutarma köpüniň bardygyny adatlyga baryp 2013-nji ýylda beren interwýusyny duýdurypdy. Adatlygyň bir söhbetdeşi bu ýagdaýy tasdiklap agçy garynlasynyň çölle keýigem galmat diýip ýerenýänligini gurrun berdi. Sahir Rehmet Seyidowyň awçy atma jereni diýen gosgu sitatynda döredilen meşhur aýdym ýadyma düşýär. Häzir esidisime görä adamlaryň derdinden keýigem galmandyr. Synçylaryň käbiri ýurtda diňe adamlaryň däl, çöl haýwanlarynyň hem azyk üpjünçiligi ýa-da köpçüligi watyny barha aladaly ýagdaýa düşýänligini duýdurýar. Anonimlik şertinde urlaşan o huzur kunärmeni esasy meseleniň suw bilen baglylygyny, ekrançylyk meýdanlaryny suwarmaly ýaplaryň gömülýänligini, öňkü düme, gawun, garpyz, pomidor ýaly ekinleriň hem köp ekilmeýänligini, diýmek adamlar bilen bile çöl haýwanlarynyň hem aç bolýanlygyny öňe sürdi. Adatlygyň habarçylar goraýda suwa kawalarynyň balyklaryň hem bir kanun, ruhsat berilmedik usullar arkaly köp tuturup başlananlygyny, gyrylýanlygyny habar berdiler. Adatlyk ýurdun maglumat almak üçin ýapyklygy sebäpli emeli gelýän agyr ýagdaý barada resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen Xitayň lideri Xi Jinping Günorta Koreýada geçiren duşugynyň dowamında Ukrainadaky ursy ara alyp maslahatlaşdylar we iki ýurduň arasyndaky sowda söwüşiniň käbir elementlerini ýygyna gaýtarmak barada ýalaşdylar. 30 oktýabrdaky duşukdan soň Trump Air Force One uçurunda çykyş edip Xi bilen ajaýyp duşuk geçirendigini aýtdy. Sowda, gümrük passlary we teýrek yer metallary boýunça käbir möhüm nokatlar barada ýalaşy kazanylandygyny ma'lum etdi. Trump habarçylara Xitaýa onuň fentanil krizisindaky roly sebäpli girdilen gümrük tariflerini
10% peselçekdigini ma'lum etdi. Şeýle-de Hytaýyň may aýynda Amerikanyň paslarına jogap hükmünde toktadan soýa sowdasyny ýangadan başlajakdygyny, ýagny Birleşen Ştatlardan ulmöçberde soýa satyn almagyny täzeden ýola goýjakdygyny aýtdy. Trump şeýle-de ulug, uçar we ýarak senagatlarynda möhüm rol oýnaýan 17 elementden ibarat seýrek yer metallary boýunça Hytaý tarapyndan girdilen çäklendirmeleriň aýrylmagy babatynda hem ılalysyga gelinendigini aýtdy. Seýrek yer meselesi dolu çözüldi. Bu bütün dünýä üçin. Bu diňe Amerikanyň däl, bütün dünýäniň meselesi diýip Trump habarçylara aýtdy. Indi Hytaýdan päselçilik ýok diýip ol sözüne goşdy. Trump şeýle-de 2022-nji ýylyň fevralynda Russiýa tarapyndan başladylan Ukrainadaky urşy hem Siýe bilen ara alyp paslaklaşandygyny, olaryň Ukraina boýunça birlelikde işlemäge ılalaşandygyny ma'lum etdi. Siýiniň duýsuň jemleri boýunça Hytaýyň döwlet medeniýetinde çap edilen beýanatynda taraplaryň uly sowda meselelerini çözmek boýunça ılalaşyga gelendigi, Hytaýly we Amerikaly toparlaryň iki ýurduň ykdysadyetleri üçin rahatlandyrjy derman derejesinde täsir etjek netijelere kazanmak ugrunda işlerini dowam etdirjekdigi aýdylýar. Pusanyň Kimhe halkara aeroportunda geçirilen duýsuk geljek aýlarda has giňişlen dialogu ýol açana çalym edýär. Trump Hytaýa aprelde barmagy meýilestirýändigini we ýakyn wagtda diýilapky sowda alasagyna gol çekilip bilinjekdigini aýtdy. Synçylar Azatlyk radiosyna bu gepleşikleriň dowamynda giňgerimle ulalasy üçin mümkinçilikleriň çäkli görünýändigini, emma sowda dartgynlygyny gowşatmagyň Trumpyň Hytaýa tapary we Çiniň indiki ýylda Amerika garaşylan tapary döwründe has uly ulalyklara getirip biljek gepleşikler üçin binýat döredip biljekdigini aýtdylar. Gepleşikleriň öň ýany Trump Amerikanyň ýadro ýaraglarynyň tynagyny toktatmak boýunça meýletin boyun alan moratoriýasyny haýal etmän ýatyrmak barada Pentagona degişli görkezme berendigini habar berdi. Trump sosial media postunda Amerikanyň beýliklerden has köp ýadro ýaragyny eýedigini aýtdy. Ol Russiýa 2-nji, Hytaý bolsa uly ağırlyk bilen 3-nji orunda. Ýöne 5 ýylyň içinde biz bilen deňleşer, diýdi. Duýsugy çelni Trump bilen Çiniň Taywan we Hytaýyň Russiýa goldawy ýaly beýleki meseleleri hem ara alyp maslahatlaşmagyna garaşylýardy. Emma Trump öz-özüni dolandyrýan, Pekiniň özüne degişli diýip hasaplaýan Taywanyň gurrun edilmändigini aýtdy. Şeýle hem Hytaýyň Rus newtini satyn almagy meselesiniň hem gozgulmandygyny belledi. Duýsuň öň ýany Ukraina we onuň ýaranlary Hytaýyň Russiýa berýän goldawy boýunça Xi Jinping'i batys etmek üçin Trump'a çağırış edipdiler. Bu duýsuk Washingtonyň Russiýanyň iki iri newt kampaniýasyna garşy sanksiýalary eglan etmeginden bir hepde soň geçirildi. Hytaý Russiýanyň çyg newtiniň iň uly haridarydyr.